Adam hukuklaryny goraýjy toparlar Türkmenistanda protest hereketleriniň ýaýramagynyň öňüni almak synanyşyklarynyň çäginde türkmen häkimiýetleriniň ýene bir raýaty tussag edendigini habar berýärler. Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjigül Begmedowa bilen Moskwadaky Memorial Merkezining Merkez Aziýa programmasynyň ýolbaşçysy Vitaliy Ponomaryowyň 7 sentýabrda bilelikde çap eden beýanatyny aýdylmagyna görä 5 sentýabr güni Balkanava şäheriniň polisiýasy Türkmenistanyň Newit gaz ministrliginiň Newit bölüminiň ýuristi 48 ýaşly Pygamberdi Allaberdiýewi tutsag etdi. Ol ilki başda huligançylykda aýplandy. Beýanat Allaberdiýewiň tutsag edilmeginiň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň görkezmesi bilen ýerine ýetirilendiginiň ma'lum bolandygyny aýdýar. Onun aýdylmagyna görä Milli Howpsuzlyk ministrligi ýuristin protest hereketiniň aktiwistleri bilen aragatnaşyk saklandygyny güman edýär. 5 sentýabr güni Allaberdiýew Balkanawadyň 211-nji kwartalyna ýerleşýän bir dukanyň bir dosty bilen çykyp barýarka, onun ýanyna bir ýaş ýigit duýdansy gelip dawa turulyp başlaýar. Ol ýuristin ýakasyndan tutýar, wakanyň bolan ýerine şol wada bir polisiýa işgäri peýda bolýar. Hüjümçi Allaberdiýewiň dawa jenjeli meçe werendigini aýdýar. Allaberdiýew polisiýa bölümine ekdilýär. Aradan 20 minut soň hüjümçi polisiýa bölümini eli saragly täzeden peýda bolýar. Allaberdiýew polisiýa işgärlerini özüniň provokator bilen hiç ýyly uruşmanlygyny, şiketlenme barada lukmançylyk resmi namalarynyň görkezilmegini soraýar. Ýöne muny ret edýärler. Aradan az wagt geçenden soň polisiýa bölümine Aşgabatdan Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri barýar. Olar Allaberdiýewi Daşary ýurtlardaky protest hereketiniň aktiwistleri bilen aragatnaşyk saklamakda aýplaýar. Saklanan bu aýplamalar ret etdi diýip beýanat aýdýar. Bir şaýadyň adam hukuklaryny goraýjy toparlary habar bermegine görä ertesi güni 6 sentýabrda Allaberdiýewiň öýüniň daşy polisiýa işgärleri tarapyndan gabalýar. Şeýle beýanat ýerli kanun goraýjy edaralardaky bir çeşme talgylanyp Allaberdiýewiň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Aşgabatdaky edarasynyň görkezmesi bilen tutsag edilendigini, oňa garşy gozgolan huligançylyk işiniň terrorçylyk işine öwürlendigini aýdýar. Çeşmenin aýtmagyna görä Allaberdiýewiň duşanbe güni 8 sentýabrda paýtagta geçirilmegi meýilleşdirilýär diýip beýanat aýdýar. 48 ýaşly ýuristin tutsag edilmegi türkmen aktivistleriniň Daşary ýurtlarda türkmen hökümetine, hususan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy geçirýän protestleriniň ýygjamlaşýan wagtlaryna gabat gelýär. Allaberdiýewiň tutsag edilmegi türkmen häkimiýetleriniň protestleriň has ýaýramagynyň öňüni almak üçin alyp barýan kampaniýalarynyň bir bölegidir diýip insan hukuklaryny goraýjy toparlar 7 sentýabrda ýaýradan bilelikdäki beýanatyny aýtdy. Onun aýdylmagyna görä 25 sentýabrda video aragatnaşyk arkaly geçiriljek halk maslahatynyň öň ýany Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları internet we telefon aragatnaşygyny gödäwçiligi güýçlendirýär. Dissidentlere basyş edilýänligi barada habarlar bar diýip beýanat aýdýar. Daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýa wekilleri golaýda Türkmenistanda kabul ediljek täze konstitusiýon özgertmelere garşylyk bildirip Abaşanyň dürli şäherlerine protest geçirdiler. Washingtondaky türkmen elçixanasynyň öňünde Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky baş binasynyň gabatlaryna we Birleşen Ştatlaryň Kongres binasynyň golaýyna geçirilen protestlerde türkmen aktivistleri türkmen hökümetine täze konstitusiýon üýtgetmeleri öz nägileliklerini beýan etdiler. We Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegine çağırış etdiler. Türkmen Helsinki fondunyň hemde Moskwadaky Memorial Merkeziniň bilelikdäki beýanatyndan ma'lum bolşuna görä, türkmen opozisiýasy ýakyn wagtlarda ýurt içinde de parahatçylykly protest çärelerini geçirmegi meýilleşdirýär. Şeýle de beýanatda ýurt içinde opozisiýanyň meýilleşdirýän protest çäreleriniň fonuny türkmen häkimiýetleriniň geçen hepde ýurduň beýleki regionlarynyň paýtagty polisiýa bölümlerini getirenligi aýdylýar.